Türkmenistanda musulmanlar üçün mukaddes hasaplanyan Ramazan ayının başlamağı bilen Aşgabat'ın häkimetleri ilata ardan bahadan et satıp başladı. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ýiti ykdysady kynçylyklaryň, ady gytçylygynyň we gymmatçylygynyň dowam edýän wagty ilat arasynda arzan ete talabyň örän ýokurdygyny habar berýärler. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä bu et geçen hepdäniň ahirinde çoğunly ýaşaýyş massivinde satylyp başlandy. Eti satýan telekeçiler onuň tutuş Ramazan aýynyň dowamında hepdede 3 gedek satyljakdygyny aýdýarlar. Ete malyň ýüregi, ýagy hem garylyp berilýär. Oňa adajyk bagyr we öýken hem atypdyrlar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 11 aprelde gurrun berdi. Habarçylarymyz etiň we üwelen etiň sagat 9-14 aralygynda satyga çykarylýandygyny, olaryň her bir kilogramynyň değişiklikde 40-50 manada deňdigini aýdýarlar. Etiň bazarlardaky bahasy 70-80 manada barabardyr. Habarçylarymyz etten satyn almak isleýän raýatlaryň sanynyň juda kändigini, nowata duran adamlaryň arasynda uruş dawanyň ýygyderli bolýandygyny hem habar berýärler. Täze prezident ilatyň öňünde öz hormatyny artdyrmak maksady bilen mukaddes Ramazan aýy münasibetli hepdede 3 gedek et we üwelen et satyga çykarýar. Nowatda ummasyz aljy bolup et satyn almak dawa jenjeller we hüjümler bilen utgaşýar. Munyň ilaty kömekdigi ýa halkyň üstünden gülmekdigi belli däl diýip yerli ýaşaýjy belledi. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet dukanlarynda un, çörek, ýağ ýaly adyk önümleriniň üpçünçligi ýitileşýär. Munyň bilen bir wagtda bazarlarda adyk önümleriniň bahalary ýygyderli gymmatlaýar. Häkimetler ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da möhüm syýasy wakalaryň öňü syrasynda adyk bolçulugyny, ardançylygyny we köpdürlüligini döredýär. Döwlet dukanlarynda käbir gyt önümler peýda bolýar we bazarlarda bahalar petelýär. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip, bayramçylygyň ýa syýasy çäräniň ýygyny aradan aýrylýar. Şeýle ýagdaý soňky edek 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü syrasynda bolup geçdi. Şonda yerli kärhanalar tarapyndan öndürilen önümler, şol sanda ýumurtga, şireli içkiler we ýarym taýýar haritlar arzanladyldy. Emma 15 martda saýlawdan 3 gün geçip geçmänkä habarçylarymyz arzan haritlaryň gaýtadan gymmatlandygyny, arzan towuk butlarynyň we çöregiň satuwdan ýitendigini habar berdiler. Galy bersede martyň ahirinde habarçylarymyz Ramazan aýynyň öňýany onsuz hem dowamly gymmatlaýan ady haritlarynyň bahalarynyň ýene ýokurlanyp başlandygyny habar berdiler. Habarçylarymyz 11 aprelde paýtagtyň bazarlaryna narhlara salgylanyp haritlaryň bahalarynyň saýlawlardan soňra ortaça 15 göterim ýokurlanandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä saýlawlardan öň bananyň 1 kilogramy 18 manada deňdi. Häzir ony hiline görä 22-25 manatdan satyn alyp bolýar. Almanyň kilogramy 9-10 manatda, häzir 17 manat bahalanýar. Habarçylarymyz teke bazardaky käbir adyk önümleriniň bahalary barada hem maglumat berdiler. Olaryň sözlerine görä 1 litr ösümlik ýagy 33-35 manat. Pomidoryň 1 kilogramy 3 manat 90 teňe, ýeralma 6 manat 90 teňe, hyýar 3 manat 90 teňe, soğan 4 manat 90 teňe, apelsin 10 manat, käşir 3 manat, şeker 16 manat, ýagsyz süzme 15 manat we ýagly süzme 20 manat bahalanýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan ýurt raýatlarynyň adyk üpçünçligini dowly kanagatlandyrmakda kynçylyk çekýär. Muňa garamazdan döwlet media serişdeleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär.